Ajy-ajy diýşenem bolsak, gel süýji-süýji gürleşeli. Bolýa-la, Kerim. Daşarda durma. Gel, öýe gir. Kerim. Gaharymy aýryşaýaly diýdim welin, goşlaň alyp gidiberdim. Näme etsedim Jeren? Ursadymmy, sögsedimmi, hä? Hiç kim öz halanmaýan ýerinde durasy gelmez. Kerim, seni ýitirmekden men şeýle bir gorkdum. Maňa şu çagajyklamyň öňünde durmagam gaty kyn düşdi. Saňa jaň etmäne elim degmedik bolup biler. Ýöne kellämde diňe sen. Men näçe işlesemem, maşgalam üçin. Bilýäňmi näme, Kerim? Eger men şu dünýä ýene bir gelsedim, men şonda-da hökman seni saýlardym. Könelerimiz şeý diýipdir, Ilkinji nikanyň gapysyny perişdeler öz eli bilen açýarmyş. Ikinji nikaň gapysyny eşek burny bilen açýarmyş. Maşgalamyzy gorap saklaly.